Türkmenistan'ın prezidentine bütün dünya sağlık goraýyş goramasının ýürüýte fiýlegi gowşurly. Türkmenistan'ın prezidenti ýurda sapar bilen gelen bütün dünya sağlık goraýyş goramasının Ýewropa sebiti boýunça direktory Hans Henry Kluge'ni kabul etdi. Duşuň dowamında Hans Henry Kluge Türkmenistan'ın halkara sağlyk goraýyş diplomatiýasyny berkitmekdäki tagallalaryna ýokary baha berip, döwlet başçylygyna bütün dünya sağlyk goraýyş goramasının sağlyk goraýyşda parahatçylygy, agzybirligi we diplomatiýany öňe sürmekde goşan üçün atly ýürüýte fiýlegiň gowşurdy. Şeýle hem mihman Türkmenistanyň 2026-njy ýylda garaşly döwletleriň arkalaşygyna başçylyk etmegi we bu ýylyň arkalaşygyň giňişligine saglygy goramagyň ýyllyp eglan edilmegi bilen gutlaklaryny bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti berilen ýokary fiýleg üçin minnetdarlyk bildirip, munyň ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyna gadanan netijeleriniň halkara iqrarnamasydygyny belledi. Şeýle täzelikler bilen ýene-de içgin tanışmak isleýäňizmi? Onda Türkmen portal bilen galyň. Ol sizin ygtybarly maglumat çeşmeňizdir.